Men Azat Kayıtbayev, DYP'nin yolbaşçısı. Son dövrler men YouTube'da kän bir yalan habarları görüp başladım. Şoňa hakykatdan nä hakly zady görüp, kanunsuzlugy görüp, şu videomu etmäne makul boldum. Soňky dövrler käbir ýaşularymız o gidip barýan otlunyň soňky wagonuna ýetişjek ýaly Nursultan Taganowanyň hemme halkın etdiğen işini, advokatlar, şu akılcıların etdiğen işini öz üstüne çekecek olup, özünü bir milli kahraman ilan edecek olup, her türlü yalan sözleri bilen çıkış et başladılar. Biz advokatı uğrattık, Nursultan Taganow'da hiç ile advokatı yok zat deyip. Yönü men aytjak bolýanym. 19. Şu geçen ayın 19'unda olan mitingde şu taýda Amerikada oturan bir gellece var. Çerjewli. Narjan apa sen men sana açyk aýtýandy. Näme sen o kommentarlarda sizin ýene DWT'nin bir proýekti zat diýip ilan edendiňiz şol gyzyň näme düşünýäni. Fake habar zat diýipdi. Soň indi oýlgy çary bilen näme etdi bu meseleni tuttu. Men size giň galende siz eğer şonyal kömökçi bolsaňyz ne o şol 18 gün geçen olsa da niye etdiniz hemmäňiz 18 günlep de biraz bolsam bir aldyňyzy zadyňyzy goýun o. Adamyň durmuşyny bilen oýnap dursunuz. Adamyň durmuşy ýanyp dur. Öz araňyzda o şahsy bähwetleriniz üçin bir biriňle kimin o içki giyimi arassa kimin içki giyimi arassa däl diýip näme de urşadyp ýörsiňiz.